Öseşiň täze tapgarynda Türkmenistanyň halk maslahatynyň ähmiýeti atly maslahat Kerki Etrap häkimligi, Etrap Demokratik Partiýasy we Kerki Etrap ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilip, oňa Etrabyň il fiýligli ýaşulary, gümüş taşly eneler, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, halk maslahatynyň agdalary we edara kärhanalarda zähmet çekýän öňdewarjy ýaşlar gatnaşdy. Maslahatda halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň 20 awgustunda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň başlyklyk etmeginde geçirilen halk maslahatynyň prezidiumynyň mejlisinde serilen meseleler, öňde goýulan wezipeler, şeýle hem halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini görleýän taýýarlyk işler dogrusunda täsirli çykyşlar edildi. Turu baştan täsirli geçen maslahatda beýan edilen çykyşlaryň her biriniň ödeninde watan söýjülük, bahtiýarlyk we geljegi bolan ynam aýdyňlygy bilen duýuldy. Çäranyň ahirinde maslahata gatnaşyjylar watanymyzyň gülläp ösmegi ugrunda giň gerimli işleri durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň we hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyň adyna alkyş sözlerini beýan etdiler.